Ona gitsen ki näme? Zачёт ýa-na. Egzaminler indi başlaýar. Göze çotlar. Nereden koyan? Nerede okuyan da maksat diýlen ama zeňine gidiplen ya. Dalam salam diýdim. Daýka salam. Salam salam diýen saňa diýen. Hani siziň bir efirde aýdyp aýtjagyňyzy gördüm men. Näme men efirime gelip aýdyp bereňiz o? Ay, oklay men aýdymajdan dalym. Meňleden olaymy diýetme. Gördüm bir efirde. Kiminki de gördüm. Birinkide gördüm aýdyp aýtjagyňyzy. Ýok, meňleden söz birine. Düşünmedim. Birine meňleden söz. Şeýlem käýe. Salam sana. Şon ýalakdyr ha. Ben goşky dinläle, hakda bir goşky aýdyp berer. Bakar. Eje hakda bir goşky. Nesip bolsa aýdarmy soňra çykýan ýa-da gurulmaşyň, şumat kän bir talant kenen ok. Bir yerler. Alhamdulillah. Alhamdulillah talant mı? Alhamdulillah. Ay banyana. Güller etken koşaştı. Gül yama gelmedi. Ağlarımda imiş beşti. Sen yarım gelmedin. Bağlarımda imiş beşti. Sen yarım gelmedin. Nelim seni altınayım. Yalkımen coşup kalkken torkunundan gelip kalkken torkunundan geleyen Açar kimden? şanlarına dönmenim gayet öğrenmem şanlarına şu senin yaştayım ana kadın dalgayız bugün dünya nefsin aydan yere yalgayız ona ayağıyla geceler bugün eyzagal Nagayız dolanmazmın öğrenmezim halalı ona ayağıyla geceler yine eyzagal dolanmazmın öğrenmezim bana yine halalı gitar içeriğinin burunda şu gözlerim yamaların seçenleri ana gönlümün şunum seni duran geçenleri anlamam önümü